Ýyla siziň saýaňyzda mähribanlarym. Bilýäňizmi näme üçin men dekabry has gowy görýän? Sebäbi hemme adamlaryň gowy görýän baýramçylygy Täze ýyl. We 28-inde meniň ýaşym. Aslynda ýaşyň güni hemme kim saňa podarka berýär. Bir topar podarka alýaň. Ýöne men öz ýaşym güni size podarka edesim geldi. Podarka almak üçin näme etmeli? Köp zat däl. Şu wideonyň aşagynda kommentariý ýazýaň we maňa ýutubda abonirowat edýäň. Näçe adam utmalydygyny we podarkanyň näme bolmagyny size goýdum. Sizde pul islediňiz we alty adamyň utaryny islediňiz. Bu alty sany ýeňiji ählisi-de şol bir derejede pul utup bilýär. Puluň möçberi belki biraz az görünýändir, çem beýleki konkurslara seredenden. Ýöne şu ýerde bir zat belläp geçmek isledim. Bu konkurs hiç hili sponsor alynmady, ählisi meniň özümden. Şonuň üçinem indiki konkurslarda ullakan baýrak bolar. Ýöne bu konkursda ähli alty adam 20 ýewrodan utup bilýär. Şu aýyň 28-inde şu aşakda ýazylan kommentariýalardan men alty sany adam gözleýän we şolar menden podarka alýar. Edil şol gün men size baýraklaryňyzy gowşurýan. Eger isleseňiz Western Union-yň bolmasa-da men kartyňyza puluňyzy iberip bilýän. Onda näme? Ähliňize şowlulyk arzuw edýän we şu wideony beýleki dostlaryň bilen paýlaş, goý olaram gatnaşsyn we wideo laýk goýmagy unutma.